Alo. Alo. Öwrenipsiň de he? Alo. Ses eşdiňokmy Ses çort? dinle. Dinle. Dinle meni. Bir daha aytjak da sana bilýärmi? Gatgoğuda da aytjak. Men dinleýärmi? Dinlemeseňem sikerin, dinlemeseňem mara bolýarmy? Ay siktir galboy, galboy. Näetdiň? Men efirme gelip edýärdiň. Kirli, Eyleme. kirli. Aşyk bolup geldiň gerekmi? Lewap diýen tutsa bilýärmi lewap sen näçe? Götüňe sikýär göni. Wallamy? Çumo. Näçe aýdyr Köçede bu? de dogry ýöre bilen oksuň, he gorkyansyň, he köçede de ýöremeni. Şatır diýen olup. Şatır ejen Şatır var. Dinle meni. Dinle meni, şatlanıp sen. Ejen amı men, Dinle, ejen amı. Men ejim ammy. Dinle. Zöme kening o men ejim ammy bolsaň sen samsy eken. Näme atyň otyrsy men çykan ýerime ataý. Dinle meni. Men çykan ýerim bolan soň wara sen dinlemesen silýandyn. Bilýärmi? Men çykan ýerimsiň wara ejim ammy bolsaň, o zatlardan ejim habar barmy ka? Ha? Şatlandım. Ejen oýnaşlarynyň habar bardyr, ejen oýnaşlarynyň. Ya ejim ýa men bilýärmi? Dinle. Gaharyň gelip şu söwneýin möpazat den ol geldiňde inni dile çipersiran ol. Aljran ol gurlýarmy? Ha? Dinle. Sen ýanyk sukalaňyň nämesin aljyraýyn? Kim seni ödüp kirli? Menmi? Dolar Aşyk ýep ýören. dinle. Dinle aşyk bolup men kä gelipsiň. Efirime gelipsiň dogry näme? Yalvar. Näme gelip zatmay seni. Dinle. Men 3 tane keleyim ma. Ekizekizden pat zakazy çağa ýasayan. Dinle meni. Sana da mesap beren mi gerek bolsa? Ha? Fu, istemeden oğul sen oğul. Vay ejiňskene nomerim mertem bar, algak gelecek öýbele. Fu den ol, dinle fu den ol efirimde oturdyň şu wagtlara bilýärmi? Fu diýäniň efirini oturdyň bilýärmi? Özüň awraýdam bu. Sen men efirime gelmeli özüň awraý bilýärmi? Näme sabra yo, bir siktir. Ejiňskene zamsyň sen men efirimde oturdyň, şatlandym. Şatlandım sen men efirimde oturdyň habaryň barmy? Ya men senki de oturdym. Men o zatlara düşünmedim ne? Ya men senki de oturdym. Dinle şatlandım. Dinle. Otur. Arzin. Dinle meni. Arzin. Şatlanıp gezer bilýän men gogor ya. Vizat diýen bolan dinle otur. Çıkma lallin la yani.